Sähra başlygyňmy sen? Internetde gowumy ýa şeýle durmuşda nähili adam? Arzuw. Sähra başlygyňmy sen? Internetde gowumy ýa şeýle durmuşda nähili adam? Durmuşda-da gowy, internetde-de gowy. Dogryňy aýt. Dogrusyny aýtdym. Çynyňy aýt. Çynymy aýdýan, gowy görýän sizi. Waý jana. Suraý. Sähra internetde gowumy ýa size-de gowumy? Bize gowy köp adam soraýar nähili hakykatdan internetde-de şon ýalymy ýa özat işde kadada Aljyrama Suraý. Arkaýyn öwüber. Ýok diýen öwemok genje hakyky zady aýtýan. Bolýa. Aýna, dur çagam. Sähra internetde gowumy, durmuşda-da gowumy? Her ikisinde-de. Dogryňy aýt gyz. Çynym diý. Çynym. Wallahi çynym. Kemran, Sähra durmuşda-da gowumy ýa diňe internetde gowy suraýamy? Ýok. Hemme taraplaýyn gowy. Dogryňy aýt. Ýok, Hudaýa şükür, ýokarda Hudaý görüp dur indi bular. Akgy, Sähra durmuşda-da gowumy ýa ýa diňe internetde gowy suraýamy? Aý, aýtmagyň geregi ýok diýýän-de. Ýok, indi aýt-da, dogryňy aýt. Hakykat gowy abla, bäş ýyldan bäri nişan tutup, dört ýyldan bäri. Onuň özi halk bilýändir muny. Bu-da. Şu ikinji haty, ikinji başyny ýüklemez. Tüweleme. Başga ýüzbaý eger-de kim almak islese, Türkmenistanyň bäş şäherine kargomyz bardyr. Wajy! Ikiňize-de diýen. Şeýle duruň. Sähra internetde gowumy ýa durum gowy suraýamy ýa durmuşda-da şon ýaly gowumy? Aýtan internetde neme däl durmuşda gowy. Goýa? Hawa. Aziz sa ikisemmi? Ikisem gowy-da ama şeý interneti gördüňiz gibi walla men öw men öwsem ondan gelneje neme etjek. Öw öw wajy. Ýödüm hakykaty aýdýan men. Her kim tanaman bilen baha bermäň. Gowa men. Tanaň ony. Hemme adamyň tory bar. Bu türk puly bilenem şunça biziň hemme zadymyz bar-da şuň içinde-le hemme zadymyz 2645 lira. Türk pulundanam 2645 lira nämeler girýär? Üçlü set. Üçlü set. Židki myla. Gara krem, güneş krem. Vücut sprey. Sarma. Gözaltı serum. Saç biberiye suyu. Lifli sabun. Maçalkaly sabun. Kese sabun. İçinde sabun ama şu. Skrap. Şu zatlaryň hemmesi türk pulunda da 2645 lira bolýar. Tamam akylym. Tamam. Bir paket öne günlük ulanmaga. Hawa. Bu gün gyzlar bajyň elinden tüw edelliydi. Bizem edenimize görä iki gazan edelliydik. Ine, bir birini gowa goýupdyr-a. Goýdum goýdum. Iki gazan edelliydik. Neme, goňşularymyz amma arzuwlar bar köwüş satýan, salonçylar. Bärde ötükçi oglan bar türkmenlere-de paýlap, obşi agzybirlik bilen iýeýin diýdik. Bir 20 adama ýeter ikisi. Biz iýmeris wajy. Ýok, ýok, ýeter. Ýeter menje-de iki gazan. Hawa, ýeter, ýeter nesip bolsa. Durmuşda hawa, men çekme bolasym gelenok meselem. Günüň dowamynda 100 gezek aç ýap, aç ýap. Ha? Birden oturyp şony pikirlendim şu wagt. Dogrudanam gerek. Aç ýap, aç ýap. Gün içinde bar ha. O altynjy otagyna pahyr. Ýapylanagam. Näme etsin, her kim öz etmeli işe gazy bar. Şu zatlar Trabzona Hemişe gidýär. şeýdip 10-15 sany alýar sabynlardan. Şonda. Ah jana. Ýüzüme gowy gelýär. Aýn adam näme Ogulbeg Ýomudowa. Ogulbeg eken ady. Trabzonda. Bu da fişi skidka edip. Näçinji köp alýar ha? Jana özüm diňe limon alyp dur, ýurtuba almaly. Saňa döneýin. Taňry ýalkasyn bizi saýlanyňa. Sag bol köp köp. Akylym dykgatly diňläň Rossiýa üçin Aýmelek sarma Aýmelek garaz köp zatlarymyz hemme zatlarymyz gidýä Aýna Bäşimowa o zat nomerini belläp alyp garyň Rossiýa üçin akylym Neý nomeri diýdim bul Orsýetiň öz nomeri. 799 98 73 51 22 Inşallah dogry aýdandyryn. Plus. 799 98 735 122. Garaz belläp alyp galyň-da kodlaýyn dur. Plýus 7 9 9 9 8 7 3 5 1 2 2. Gülmäň. Ýo araçyklar, taýajyk maýajyk ýok-da. Garaz düşündiňiz siz. Instagram, TikTok ýokmy? Ýapyşdyryp alýan häzir. Häzir ýapyşdyryp alýan. Rossiýa üçin sarma barýa arkaýyn alyň akylym. Söýýän. Atabaý bilen Aýmelek gelýä ýolda şu wagt. Gelýäler häzir. Aýmelegiň ýüzüni göräýesim gelýär şu wagt. Çişendir neme. O zada allergiýa berýär aga. Suraý näme üçin kamerany açamda sen gaty erbet sülmüreýäňle. Genje sülmüräme ýuwaşjadan hereket etýän şu gümpül sampyl bolmasyn diýip. Aldaýa. Nesip bolsa şul aýyň 21-ine, 22-sine aş berýäs, 23-üne, 3 gün ejemlerde. Eger geliň, Hitrowkada biziň öýümiz. Nesip bolsa. Aş diýilýän zat, zat aýdylyp gelinenok diýýär. Aş eşden barmaly diýýär. Hawa. 30 adama golaý adama aş berýäs. Nesip bolsa. Geliň diýjek welin. Wah. Tujuk edäýiň şu gün. Akylym, waçyň satýanja zatlarynyň kaçestwasam gowy, özem owadan, gyzyldan tapawudy ýok goý şu zatlaň, hä? Men bara köp adam soraýada neme wajyň instagramyn instagramdan görseňiz ýüzüne tiktokda görseňizem aşak goýaýyn girip görüşdiriň altynjy otkun bärde bolýa bajy arkaýyn gelip bilýäňiz ene serediň owadan spoçka şu spoçkalar näçe wajym 200'de. 200 Şurada bir iki tane 250 150 şöyle. Ine 200'den şular kulanjygy bilen bilemi Ha. Hoş geldiňiz. Ýok, ýok, sıkıntı ýok. Ene. Serediň. Kulanjyk şuny bar 5 sany ana satdyk. Şu iň soňky diýen ha. Ene 200 liradan. Bararma ýatmaz, solma ýatmaz, arkaýyn gelip alyp bilýäňiz. Afiyet olsun akylym. Goňşularymyzam geldi. Geldilermi? Merhaba. Merhaba. Atam tarap, atam tarap şeyden, kakadan, kakalar şovatly. Otura durýaňyz ha? Ee, afiyet olsun. Evet, evet. Çok Afiyet teşekkür olsun. ederiz. Rica ederiz. Kabul olsun. Amin. Şeýle bolsun Allajan. Şu Hacı çanta, afiyet olsun. çantacı zoralamı da vereyim şundan. Bir ýerde wajy. Allah ellerinize sağlık. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Sag bol, sag bol. Mähribanlar biziň ýerimizi gaty kän adam soraýar. Şemol berdi. Kapataş bilen Bagjylar arasynda gatnaýan Akynjylar arasyna gatnaýan tramwaý bilen Akynjylar duragynda düşýäňiz. Nol 542 317 99 90 nomere jaň etseňiz konumam atýandyr. Tramwaýam gelip barýar. Ine tramwaýdan gelýäňiz. Akynjylarda düşýäňiz. Ine Aýmelek magazin biziň magazynymyz. Arkaýyn gelip alyp bilýäňiz. 7.25 işleýär. Wiý. Irden sagat 9-dan agşam sagat 7-ä 8-e çenli işleýär. 7-ä çenli diýýär. Ýene tramwaý. Ony diňläň akylym. Hepdäň soňlary işleýär. Watan gelýär. Arkaýyn gelip bilýäňiz ýürejik sag boluň. Bir pijama çeksem, üç pijama gelýär akylym. Bizdäki pijamaň görnüşleri hiç ýerde ýok. Hawa, senden şeýdip agzym dolduryp gatym gygyryp gürläp bilýän. Biziň görnüşlerimiz hiç ýerde-de ýokdur. Ýediden ýetmişe, gyzyndan oglanyna, ýaşyndan ýaşulysyna hemme görnüşde pijamalarymyz bardyr akylym. Görnüş görnüş, müňnäçe görnüşde pijamamyz bar göz öňüňize getiriň. Gör gapydan gireňizde ne pijama bölümi. Paket paket. Stapylly gerekmi, bambuk gerekmi, lýuboý, nähilek diýseňiz bar. Ýeň gysga gerekmi, tomusda men üşütýän diýseňiz ýeň uzyn gerekmi, balakly gerekmi, şortikli gerekmi, her hili görnüşde bar, şonuň üçin gelip arkaýyn alyp bilýäňiz. Sag. Ine. Bärsem biziň Aýmelek Home magazynymyz. Türkmenistanda-da bar bu zatlaryň hemmesi. 63-lük 50 10 01-de bar. A tak, ine bizde-de bar. Gelip şeý diýip aýlantyrýaňyz, aýlantyrýaňyz, aýlantyrýaňyz. Görüşüňiz ýaly hemme kuhny üçin proçensajyklar bar ine. Ondan soň bular ýaly proçensalar bar. Kän zat bar dagyň. Haýsy birini görkez diýerler maňa. Men haýsy birini görkezeýin. Gaty kän zat bar. Ýöne diňe siziň özüňiz gelip alaýmaly. Ine. 150 lira şu. El nagyşly özi. Wyşywkadyr akylym ýapyşdyrma däl. Wyşywkadan gelip özüňiz görüp bilýäňiz. Ine aýlantyr prostin Pajajalnak gara kän zat ine. Ine islän görnüşiňde bar. Ine bu taraplarda bar. Aşak bulamyjada akylym kim seretýär aşak. Serediň mähribanlar. Лайк поставьте, пожалуйста. Evet. На 50 на 50 этот скидка есть у меня есть. Aymelek iç giyim. Wajyň, waý, wajyň egnindäki köýnek ine, olja bolduň-la ýakylyň. Hawa, ýaman Owadan bolduň-aý. Bahasy 690-dan. Ýarty baha düşende näçe bolýar? Gün 600-i ikä bölýäňiz welin şoň ýarty. 345 bolýar. Aý, şonuň 345 lira şu. Ine diýjek bolýanym, şu smoly meň elimdäki. Häzir başga reňklerem gelýär. Az galdy, ýöne arkaýyn ol häzir getirdýän we wideo çeken. Wajyň egnindäkem laç beden. Ýogsa Şu bar. 2x geýen men. 2x diýjek kalyby büýük gelip alyň akylym. Hemme zatlarymyzda bar-a. 50% skidka bar. Nol bäşe dakyn nol bäşe. Etdim. Ha, 50% skidka bar. Näme görseňizler, şonuň üçin şu alyň aldyryň. Ne getirenimden näçe ştuk galypdyr? Bravo Jallo, ona bir ştuk galypdyr. Şundan ýöne häzir gelýär diýişim ýaly. Ondan pökgüjeler üçin şular ýalyjak. E, Lyondan kimonoly neme bar? Takym. Düşündüňiz, takym bar. Ondan soň gowja şular ýaly gömlek bar. Ine Zarankydyr bu. Zarank şuny aýna geýdirip çekdirip beräý. Bir minutdan geçdi abla. Geçibersin, geçibersin. Seret. Ine şular. Aýna geýdirip çekdirip beräý-de Zaranky diýibem. Aý. Boldy. Ýaman gowja zatlar bar. Ol gutaryp gelýär şonda da beräý diýdim ony. Ine şulardan. Hawa. Bu şorçuklar bar. Wiý, ine. Bular garaz ezizim aýdaýyn men size. Ýokaryk çykýaňyz-a. Iňňesinden temenine çenli lýuboý zatda 50% skidka. Boldy. Tamam 160 TL. Ihlas. Hawa hadi. Şimdi futbol X sadece bar eken akka. Daşda tüýs meň razmerim. Olja. Şu näçe gelýän aýdaýynmy? 360 lira öz bahasy. Göni ikä bölseňem näçe bolýar? 180 bolýarmy? Şu 180-e gelýärmi? Bahasy näçe? 360 da. Şeye geliyor. 180 ha, 180 ha. 180 bolýar. Şuň bahasy 180 lira. Şu iki paçka çilim alsaň 180 lira bolýar. Men öňräk. Uğraşmıyor. Bak şu Bunun adyla çilim paçka bakalım neden bilen diýerler. Ha, bilen dallım akylym. Näme ol? Näme ol? Syrym ol. Çekýär. Döwlet syrada çilmi näme? 98 lira bahasy bar. Alýas-da, şondan bilýär. Ine, gowja ştapl ýubkalar bar. Ezberlen, gowy ştapl ýubkalar bar, ine. Serediň, balakyýalar bar. Onam aljakmy hajy? Dur da göreyim de. Şulam gowjalar, ha. Ine. Serediň. Şu iki görnüş var. Ha giy görüyorum ya. Daha Açylýan şöyle çysam bar, açylmaýan çysam bar. Garaz gelip altynjy Hacı bir minut dur da üstüne. Getirdi bakalım. Eller kim var abi? Yok. Orada telefonun oy tutsun şu taýda ay. Yanlış geliyor. Ine bakalım. Biz aşağı gelenler bulun renklerem geldi. Bul renkem gelipdir bu gezek. Bahasy näçe düşýär düşün? 300 abla. Skidka bilenler. Skidka. Bak Al. Skidkasız 600. Skidkalar 300 lira düşýär takım. Renklerden görün akylym. Renkler, al kay başka renklerinden Roza. Bäz renkleri many. Bärde de bar. Garaz bar renkler iyi. Ýaňky diýen köýnegim geldi ne? Onam görkezeýin. Renkleri. Ine. Serediň ýaňky diýen köýnegim bu da. Wajy geýdi. Ne bu da skidkada. Öz bahasy 690 mi? Şu hawa bir minut. Evet. 690-dan gün ýarty bahasyna düşýändir. Habaryňyz bolsun gelenler. Oldu.